Salam qadırlı ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşimimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşimde ben yine de Hudayın padişahlığı vardı, gürrün etmemi devam ettirecek ve yine de mukaddes kitaptan tımsalların üstü bilen Hudayın padişahlığı näme zatlara mengzeye, bu barada gürrün etmek isteyen. Hazırki okacak yerimiz Hudayın sözünden, İncil kitabından, Matta'nın hoş havarı 18. babın 23-25. ayetlerini sizinle birlikte okumak isteyen. Şunun için hem göğün şalığı öz dolandırıcısı bilen hasaplaşmak isteyen bir padişah mengzeyer. Padişah hasaplaşığa başlandı, onun yanına ägirt möçberdäki pul bergisi bolan bir dolandırıcısını getirýärler. Ol bergisini berip bilmän soň hojayını ona özüňiň ayalyny, çağalaryny ve ähli mallaryny satyp bergisini bermäge buyurýar. Dolandırıcı yere yüzün düşüp hojaynyna "Sabır et, baryny bereýin" diýip ýalvarýar. Hojaynyň ona rehmi inýär. Onun bergisini geçip onu boşadıp koyuverýär. Yankı dolandırıcı çıkıp gidýär. Ol özüne ucuypsızca bergisi olan bir yoldaşına sataşýar. Onu tutup bergini ber deyip onun bokurdağından yapışýar. Yoldaşı onun ayağına yıkılıp "Sabır et, bergimi bereýin" deyip ona yalvarýar. Emma ol etmeýär. Gaýtam bergisini berýänçe onu zindana saldırýar. Yankı adamın yoldaşları bu vakanı görüp gaty gynanýarlar. Olar gidip bolan ähli zady onun hojayına habar berýärler. Hojayını onu çağırıp "Ey yaramaz kul, bana yalvaranyň üçin men senin bergin baryny geçtim. Menin sana rehim edişim ýaly sen hem yoldaşyňa rehim etmeli dälmediň" diýär. Hojayını gazaba münüp bergisini berýänçe onu gıynayanların eline tapşyrýar. Eger her biriňiz öz doganyňyzy yürekten bagışlamasa, gökdäki atam da sizi şeýle eder. Ine doganlar, eger bu tımsaldan misal alsak ve bu tımsaldaky edilýän gürrünlere ünüs versek, Hudaýyň padişahlygy näme zatlara mengzeýär? Hudaýyň padişahlygy öz dolandırıcısı bilen hasaplaşmak isleyen padişah mengzeýär diýär. Padişah öz malyny, mülküni dolandırýan bir dolandırıcısı bilen hasaplaşmagy durýar. Hudaýyň padişahlygy muňa mengzeýär. Başgaça aýdanmagtymyzda bir adamyň dolandırıcısı bilen padişahnyň arasyndaky bu gatnaşygy biz bütün dünyadaki yaşayan adamlar bilen Hudaýyň arasyndaky hasaplaşyk diýip pikirleneliň häzir. Sebäbi il arasında da aýdylýan bir söz var. Her koyun öz ayağından asılyandır. Ya da her koyun öz ayağından asılýar diýen söz her bir adam öz etmişine göre, yaşayışına göre eden günahları var, günahlarını Hudaýyň öňünde özü jogap berýär. Hiç kimin günäsini Hudaýyň öňünde öz boynuna alıp bilmeýär. Her bir adamdan öz etmişleri özünden soraljak. Her bir adam ir olsun ya giç olsun, her bir adam Hudaýyň höküm kürsüsünün öňünde durmaly bolar. Bu höküm kürsüsünün öňünde durmaklyk hasaplaşyk diýip alalyň. Bu tımsaldan misallarımız, bu tımsalda görýän zadymız hasaplaşyk bu. Sen nähili ýaxşy işler etdiňmi, ya da ýaxşy işler etmediňmi? Näçe sowap kazandyň, näçe sowap kazanmadyň? Nähili günahlar etdiň, nähili günahlar etmediň? Bu senin eden günahlaryň bilen eden ýaxşy işleriňi bir ýerde terezide goýup ölçelýän bir zat däl. Bu hasaplaşykda soralýan zat başga bir zat. Bu hasaplaşyk nähili bolup geçýär. Hudaýyň padişahlygy şuňa mengzeýär diýip aýdýar. İsa aýdýar. Näme zada mengzeýär? Padişahnyň ýanyna ona bergili bolan bir dolandırıcısını getirýärler.
Bu dolandırıcı äpet ulu miktarda pul alıp padişaha bergili bolýar. Padişah yankı dolandırıcıdan sen bergini haçan berjek deyip bergini ber deyip ondan soraya. Ama dolandırıcı adam yüzün yıkılıp padişaha yalvarmaya başlaya. Sabır et ağam, sabır et, barını bereyin deyip yalvarmaya başlaya. Ağlamaya başlaya. Padişah da ona diye, yok, sen özünü, ayalını, çağalarını ve ähli mallarını satıp bergisini vermeye buyuruyor. Seredin, bar olan emlegini, öyünü, cayını, maşinini, ayalını, çağalarını, hemmesini kulçuluğa satıp, özünü de kulçuluğa satıp, yankı şeyli ulu muktardaki alan pulunu padişaha bergisini vermeli bolýar. Bu bergisini berip, eger şeyli etse, bar mal mülkünü, ayalını, çağalarını, özünü bile kulçuluğa satıp, padişah bergisini getirip berse, özü ve bütün maşgalası, ömrü öteyençe bu dünyada kul bolup kimdir birinin öyünde muğut işlep, dine karnı doyara işlep, bütün yerdeki durmuşunu şeyle geçirmeli bolýar yankı adam. Ömür boyu. Şeyle ulu muktarda bergisi bolýar. Yankı adam savur et deyip ağlap, dize çöküp yığlamağa başlaya. Hudaydan bağışla, savur et, bereyin, savur et deyip yalvarmaya başlaya. Buna yankı padişanın rehmi gelýär. Rehmi gelip yankı dolandırıcısına bolýar. Men senin günahlarını ve bütün bergini bağışlayacak deyip onun bergisini bağışlaya. Ve sen şu günden bergi kağızını yırtıp taşlaya. Sen şu günden başlap bana bergili delsin diye. Ondan son yankı dolandırıcı şeyle ulu şaatlık ve begenç bilen men pikir ediyen bergisi bar olan adamların hemmesi buna doğru düşünüp bilmeli. Şeyle ulu begenç bilen, şeyle ulu şaatlık bilen daşarık çıkıp gidiyor. Onun begencinin çägi yok. Çünkü hiç kaçan bütün ömür işlep, bütün emlegini, bar zadını, özünü de kulçuluğa satıp da bu bergini tölep bilmeyecek büyük bergisini yöne rehim ve merhamet bilen onun bergileri bağışlandı. Ama bu şatlık bilen daşarı çıkıp gidiyor da özüne az muktarlı olan, bergisi bar olan bir yoldaşına sataşıyor. Ve yankı yoldaşının yakasından tutup sen bana bergini ber deyip başlaya yankı adam. O da edil şonun yağlı savur et bergimi bereyin deyip yalvarmaya başlaya. Yok sen bergini hazır ber deyip yakasından tutuyor. Ve neticede yankı onun yoldaşı bergisini berip bilmenden son ol yoldaşını ertiye de zindana taşladı ya. Te bergisini beriyençe zindandan çıkmasın deyip zindana taşladı ya. Ondan son beğenip gidiyor bul. Özüne edileni unutup. Serdin şu yerde İsa'nın aydan şu sözü var. Özünüze näme edilmegini isleseniz, siz de özgelere şonu edin diye. Yankı adamın bergisi katı äpet uludu. Hocayın onu bağışladı, padişah onu bağışladı. Ama ol özüne bergili olan bir yoldaşına sataştı. Az muktarda bergili olan yoldaşına sataştı. Ama ol özüne edileni öz yoldaşına karşı edip bilmedi de onu zindana taşlattı. Ondan sonra bu gep gürrün bütün oba, bütün şehre yayradı. Ve onun padişah onu yine de izine çağırıp ey ervet kul diye, yaramaz kul diye yankıga. Sen diye yalvaranlığın için men senin äpet ulu bergini bağışladım. Ama sen diye yoldaşının ucipsizce bergisini bağışlap bilmen, onu te bergisini beriyençe zindana taşlattın diye. Şonun için men hem diye seni bergini beriyençe seni kıynayanların eline tavşıracak diye. Eğer siz de diye öz doğanınızı yürekten bağışlamasanız, gökteki atam da sizi şeyle eder diye. Huday bizi hem özümüze bergili olanları bağışlamasak şeyle eder.
Bu yerde doğanlar bağışlamak diyende bu tımsalda Hudaýyň padşalygynda bergi bilen bize bir düşündürmek isleýär. Emma bu yerde aslında pul bergisi däl. Bu yerde başka bir zat. Seredin, bunun içinde hoş havar var. Hoş havar bundan ibaratdır. Hudaý ähli adamlar, yeryüzündäki yaşayan adamlar günah edip Hudaýyň şöhratından mahrum boldular. Ve olar Hudaýa bu günahnyň muzdu üçin bergili. Hemme adamlar günah edip Hudaýyň şöhratından mahrum boldular. Günahnyň muzdu da ölüm. Hudaýyň öňünde bergili boldular. Hudaý hasavat soran wagtynda Hudaýyň öňünde aklanyp biljek hiç bir adam yok. Çünki ähli adamlar günah ettiler. Bu günahnyň muzdu da gaty beýik bir töley. Adam öz janyny berse de bu günahlardan temizlenip bilmeyen ýagdaýda, bütün malyny, mülkünü, ähli zadyny satsa da adam öz günäsini ýuwmak üçin töläp bilmeýär Hudaýyň öňünde. Şeýle adamyň töläp bilmejek günälerini Hudaý bagyşlady. Nähili bagyşlady? Ol bergileri öz yeketäk ogly İsa Mesihiň döken gany bilen temizledi. Ol günäniň muzdunu İsa'nın üstüne yükledi. İsa bütün dünýäniň günäsini öz üstüne alıp, bütün dünyadaki adamların günäsi üçin haçta ecir çekip, gan döküp öldü. Ve üçüncü güne insanların aklanmak için ölümden direldi. Näme için İsa arkalı? Diňe bir İsa bütün milyard adamların günäsini nähili bagyşlap biler diýen sorag döremegi mümkin. Doğanlar, bir adamın üstün bilen, adam atanın üstü bilen milyardlap adamlar günäli boldular. Günäli kan bilen doğulaýarlar, günäli bedende ýaşaýarlar. Çünki adam ata günä edip Hudaýyň şöhratyndan mahrum boldy. Eger bir adamın üstü bilen bütün adamzat günä edip günäli bolan olsa, Hudaý da bu günä problemasyny ortadan aýyrmak üçin bir adam, ýagny Rabbimiz İsa Mesihiň üstü bilen bütün adamzadyň günälerini bagyşlamagy karar verdi ve İsa'nın üstü bilen bütün adamzadyň günäsini bagyşlady. Adamzadyň töläp bilmeýän günälerini bagyşlady. Indi seredin. Eger men bolayyn ýa-da siz bolun, bu dünýäde özümüzi Hudaý nähili derecede beýik bergimizin barlygyny bilýäris ve bu ulu bergini hiç haçan özümüz günämizi ýuwup bilmeýän ýagdaýdayız. Hudaýyň öňüne gelip toba eden wagtymyzda Hudaýym meni bagyşla. Çünki men öz günälerim üçin hiç bir zat töläp bilmeýän. Eger öz günälerimin içinde ýaşamaly bolsam, onda men baky dözak odunda ýanmaly. Emma İsa Mesihiň üstü bilen onuň döken gany saýasynda sen meniň bütün günälerimi bagyşladyň. Indi men azat oldum. Meniň günäniň muzdu ölümdür diýen bergi kagyzymy ýyrtyp taşlap, bar sen azat, senin hiçbir bergin yok diýip maňa ebedi ýaşaýyşy berdi Hudaý. Daşara çıkandan soň men özüme bergili ýa-da maňa ýamanlyk eden, ýa-da meniň göwnüme degen, ýa-da menden bergisi bolan, ýa-da maňa garşy bir zatlar eden adamlara, ýamanlyk eden adamlara, maňa garşy günah eden adamlara duş bolýaryn. Ve ol adamları bagyşlamaga gezek gelen wagtymda men ýanky adam ýaly olaryň ýakasyndan tutsam da sen maňa garşy günah etdiň. Ol adam maňa bagyşla meni geçirdiýse de yok, sen maňa garşy günah etdiň, men seni bagyşlajak däl diýip onu maňa garşy eden günäsi üçin onu zindana taşlatsam. Onda edil şu tımsalda yazılışı ýaly. Hudaýyň öňüne gelen wagtymda Hudaý hem bu hasawaty menden de sorar. Batyr, men seniň näçe günälerini bagyşladym. Ýalwardyň, ağladyň, toba etdiň, günälerimi bagyşla diýdiň. Men seniň günälerini bagyşladym. Emma saňa gezek gelen wagtynda özüňe ujuýupsyzja bergisi bar olan ýa-da saňa garşy günah edilen adamları sen bagyşlap bilmän gezýärsiň.
onda seni de men bağışlamarın, seni de seni kıynayanların eline bererin diye. Bu zat katı ağır bir zat doğanlar. Gelin hazır Hudaýyň öňünde her birimiz açıktan açık tövbe etmek fursaty bolsa tövbe edelim. Çünkü her birimizin durmuşumuzda şeyli adamlar bardır. Kimdir biri ata enesinden, kimdir biri doğanından, kimdir biri ayalından, kimdir biri erinden, kimdir biri çağalarından, kimdir biri işteşlerinden, dostlarından, coğralarından. Ucipsizce, yani öz günahlarımız bilen ölçesek, Hudaýyň öňündäki günahlarımız bilen ölçesek, bize karşı edilen günahlar katı ucipsiz. Şu gece gündüzde görmek istemeyen adamlarınız var mı? Bağışlamak istemeyen adamlarınız var mı? Ya da görüp bileyseniz yakasından tutup sen bana karşı günah ettin, sen benim gıybatımı ettin, sen benim üstümden gepledin, sen bana eýlettin, sen bana beýle ettin diyecek adamlarınız bardır. Mende de käbir adamlar bar. Men olary görmejek olup hereket edýän, emma bu tımsalyň üstü bilen Hudaý maňa şonu diýär. Batır, Hudaýyň padşalygy bu hasaplaşyk günüdür. Hudaý häzir senin bilen hasaplaşjak bolsa, onda senden Hudaý tövbe edeniň üçin ähli günahlaryny bagyşlady we sana ebedi ýaşaýyşy berdi. Men muny bilýän, yürekden muňa iman edýän. İsa Mesihiň meniň günahlarym üçin ölendigine ve meniň aklanmam üçin direlendigine yürekten iman edýän. Ve Hudaýyň İsa Mesih arkaly meniň ähli günahlarymı bagyşlady. Men bu günahlarını öz muzduny özüm töläp bilmezdim. Hiç haçan. Bütün ömür işlesem de, bütün malymy mülkümü satsam da men öz janymy halas edip bilmezdim. Öz günahlarymyň muzduny töläp bilmezdim. Meniň Hudaýa garşy eden günahlarym äpet uly bir bergi. Bu da ölüm. Günahnyň muzdu ölüm. Emma men ölmedim. Ol maňa ýaşaýyş berdi ve baky ýaşaýyş berdi. Maňa garşy edilen ya da maňa garşy edilen ucipsizce günahly adamlary bagyşlap bilmeli. Eger maňa näme edilenligini bilýän bolsam. Hudaýdan men ötünç sorayan ve tövbe edýän, Hudaýdan güýç sorayan, maňa garşy edilen günahly adamlary da bagyşlap bilmäge, olar üçin de yüregimi açmaga Hudaý maňa güýç bersin diýip dilek edýän. Çünki hasaplaşyk günü bugündür doganlar. Bugünü uzağa çekmek doğru bolmaýar. Eger bugünü uzağa çeksek, onda tä bagyşlayanymyza çeldi, Hudaý da bizi gıynayanlaryň eline berer. Näme üçin gıynayanlaryň eline berer? Sebäbi özümüze edilen zady aklımız, yüregimiz bilen düşünmegimiz üçin bizi de tä aklımıza aýlanyp Hudaýyň özümüze garşy nämeler edenligini, Hudaýyň biziň äpet bergimizi bagyşlandygyna düşünen ýagdaýymyza çenli, ol bizi gıynayanlaryň eline berer. Men bundan gorkýan ve men öz durmuşumdaky etmeli zatlary bilýärin. Men pikir edýän, umid edýän ve siz hem özüňiziň durmuşuňuzdaky etmeli zatlary bilýänsiňiz diýip umid edýän. Goý Hudaý mukaddes ruh size muny açyp görkezsin doganlar. Eger siz de biri-biriňize öz doganyňyzy yürekten bagyşlamasaňyz, gökdäki atam da sizi şeýle eder diýär. Näme eder? Gıynayanlaryň eline berer. Doganlar, yine de Rebbiň dogasy barada gürrüň edýäs. Rebbiň dogasy şägirtleri İsa'dan bize doga etmegi öwret diýip soradylar. Ol doga etmegi öwret diýip soran wagtynda ol olara hakykatda nähili doga etmeligi barada öwretmäge başlady. Ol ilki bilen ey gökdäki atam, adyň mukaddes bolsun. Gökde bolşýaly, ýerde hem seniň erk islegiň amalaşsyn. Soňundan gündeki iýjek çöregimizi günde ber. Onun soňundan gelýän zat şudur. Bize yamanlyk edýänleri bagyşlaýşymyz ýaly, sen hem biziň ýazyklarymyzy bagyşla diýip İsa doga etmegi öwredýär. Her wagt, her günde Hudaýyň öňüne doga etmege gelen wagtymyzda biz bu ayatlarda aýdylyş ýaly doga etmelidiriz. Bize yamanlyk edýänleri bagyşlaýşymyz ýaly,
sen hem bizim yazıklarımızı bağışla deyip Hudaýyň öňüne gelmeli. Nähili pikir edýäňiz? Yürekten, hakykattan biz bu sözleri bilen Hudaýyň ýanyna gelip bilýäsmi? Kıyın bir mesele. Ilaytada da özüňize yamanlyk eden adamlary bağışlap bilmeýän olsaňyz, onda bu sözlere diňe bir dile getirmeň özü de yeňil bir zat däl. Eger yürekten muny aýdaýyn diýseňiz, bu has kıyın zat. Bu yerde bir şert bar doganlar. Bize yamanlyk edýänleri bağışlaýşymyz ýaly, sen hem bizim yazıklarımızı bağışla diýmeklik ansat zat däl doganlar. Näme üçin ansat däl? Sebäbi Hudaý dilde bir zat, yürekte bir zat bar olsa, onda Hudaýyň öňünde bu geçmeýär. Hudaý dile getirýän sözüňiziň aşağındaky, yürekteki bar zatlary da bilýär. Oy pikirleri de bilýär, niyetleri de bilýär. Hudaý bizim canımız, tenimiz, ruhumuz, ählisi Hudaýyň öňünde aýnyda görenýärler. Açık ve aýdyndyr. Yüregimizde yok zatlary dilimiz geplän wagtynda Hudaý bize ikiyüzlülük edýänligimizi açyp görkezýär. Näme üçin yüregiňde yok zady diliň bilen gepleýäň diýär. Biz adamlar köplenç bu ikiyüzlüligi biri-birini adamlar edýärler. Çünkü adamın yüregini ve niyetini görüp bilmeýär. Yürek bilen niyet doğru bolman ýagdaýynda da ağızdan ýagşy sözleri çıkarıp bilýär adam. İkiyüzlülük bilen. Emma Hudaýyň ýanynda bu geçerli däldir. Hudaýyň ýanynda hakykattan da bağışlanmak islesek, hakykattan da Hudaýyň ýanynda dileklerimizin eşidilmegini islesek, onda yürek temizligi bilen, bu sözleri bilen ona dile etmeli. Bize yamanlık edýänleri bağışlaýşymyz ýaly, sen hem bizim yazıklarımızı bağışla. Ine bu tımsallar arkalı men yine de Hudaýyň padşalygy barada gürrüň edýän doganlar. Hudaýyň padşalygy bu hasaplaşmak, öz insanları bilen, yaradan insanları bilen hasaplaşmak isteyen gökdäki padşa ýaly muňa meňzeýär. Hasaplaşmak diýmeklik her bir adamdan hasap sorulýar. Nähili hasap sorulýar diýdim? Sen özüňe garşy edilen günäleri bağışladyňmy? Meniň seni bağışlaýşym ýaly sen hem özüňe garşy edilen günäkärleri bağışladyňmy? Ine soruljak hasabat budur. Şol wagtynda bütün durmuşumuzdaky, yerdäki ýaşan durmuşumuzdaky ähli zatlar aýnada görülen ýaly size de görüner, Hudaý size görkezer. Bütün ömür bağışlaman, kimdir birini bağışlap bilmän, bu dünyadaki yaşayışını geçsen, onda Hudaýyň ýanyna baran wagtynda ol hem sana şu tımsaly ýatladar. Ve senin ýagdaýyň kyn olar. Bu dünyada yaşayarkak, bu dünyadan bağışlayıcı yürek bilen geçip gitmeli. Hudaýyň ýanynda her günde vicdanımız, yüregimiz temiz. Hudaýyň bizi bağışlaýşy ýaly biz de birek bağışlamalı. Şonda kıyamat günü, dünyanın sonundaky beriljek hasabat gününde bizim ýaşaýşymız Hudaýyň padşalygynda baky dowam eder. Hudaý her birimizi, günälerimizi bağışlasın. Biz hem özümüze garşy edilen günäleri bağışlaly. Ebedi ýaşaýşymyzy berk tutalyň ve Hudaýyň padşalygy bizim yüreklerimizde barha össün ve giňelsin. Oy Hudaý bize akbata versin. Amin.